şol döwrüň kemçiligini tanqid edip ýazan goşularken ol döwrüň kemçiligi nämeden ibaret? Şol döwür halkynyň çykanda bar, molla näme müfti İşan Ahun ipini şolaryny kötökläp ýazan goşularken mahtumul pirazy. Esasy da şol halkyň agysyny aglap, adalaty isläp, halkyň agdy berilgin arzu edip ýaşap ötüp geçen beýik akyllardan biri. Indi näme bar? Ýani şol geçen ýyl oglan edildi da ýene şu mahtumlyň ýadygarlygy gurulýa Aşgabatyň eteginde 60 metr beýikligi, 25 metr iýini boljak, onu mene sözler bilen aýtsak nesip bolsa diýe, indi ýylyň iýun aýynyň ahyryna, ýani şu ýylyň iýunyň ahyryna açylmaly aýtdy.